Ine, Pesach deyip adlandırılayan Petir bayramı yakınlaştı. Yolbaşı ruhanlar bilen Tevrat muallimleri İsa'nı öldürmeğin yolunu aktarıyardılar. Emma halktan korkuyardılar. Şeytan onkilerin biri bolan Yudas İskaryot'un kalbına girdi. Yudas yolbaşı ruhanlar bilen serkerdelerin yanına barıp İsa'nı nädip olaryň eline salyp berjektigi barada maslahatlaşdy. Olar hem begenişip ona pul bermäge razy boldular. Yudas olar bilen ılalaşdy we halk ýok wagty İsa'ny olara tawşyrmak üçin amatly pursat peýläp gezdi. Pesach janlysynyň soýlayan güni, ýagny Petir bayramy ýetip geldi. İsa, gidiňle biziň üçin Pesach naharyny taýýarlaň, diýip Petrus bilen Yohannany iberdi. Olar, onu nirede taýýarlamamyzy isleýärsiň, diýip soradylar. İsa olara, şähere gireningizde küýdede suw alyp barýan bir adama sataşarsyňyz. Ýzyna düşüp gidiňle onuň giren öýüne girin. Onsoň öý ýesine, muallim senden şähertlerim bilen Pesach naharyny ýer ýaly mihman otagy nirede diýip soraýar, diň. Ol hem size ýokarky gatda ähli zat taýýarlanyp goýulan giň bir otagy görkezär. Şol ýerde taýýarlyk görüň, diýdi. Olar gittiler we ähli zady İsa'nyň aýdyşy ýaly tapyp Pesach naharyny taýýarladylar. Nahar wagty bolanna İsa resullary bilen saçak başyna geçdi. İsa olara, men bu Pesach naharyny ejir çekmedimden öň siziň bilen bile iýmegi gaty arzu edipdim. Çünki Hudaýyň şalygyna Pesach naharyny iýmek üçin hemmämiz ýygnanýança men ondan gaýdyp iýmerin, diýdi. İsa eline bir käse alyp şükür etdi-de, muny alyňla içiň. Size şunay diýärin, Hudaýyň şalygy gelýänçe şeraby gaýtadan içmerin, diýdi. Onsoň çörek aldy-da şükür etdi. Onu döwüp şähertlere berip, bu meniň siziň üçin gurban edilýän bedenimdir. Muny meni ýada salmak üçin berja edin, diýdi. Şeýle hem nahardan soň şeraply käsäni alyp, bu käse meniň siziň üçin dökülýän ganym arkaly baglanyşylýan täzekdir. Ine, maňa haýynlyk etjek adam meniň bilen bir saçagyň başyny otyr. Hawwa, insan ogly öňünden bellenişi ýaly jan berer. Emma oňa haýynlyk edeniň halyna way, diýdi. Olar muny kimiň etjekdigini biri-birlerinden sorap başladylar. Olar öz arasyna haýsy birisiniň iň beýiktigi hakda jederleşdiler. İsa olara şeýle diýdi. Keseki milletleriň paçalary halklara öz hökmüni ýöredýärler. Ygtyýarly adamlary da özlerini himayatkar diýip atlandyrýarlar. Emma siz beýle bolmaň. Araňyzda iň uly iň kiçi ýaly bolsun. Baş tutan goý hyzmatkar kimin bolsun. Haýsysy has uly? Saçak başyna oturanmy ýa-da hyzmat edýän? Saçak başyna oturan dälmi? Emma men siziň araňyzda bir hyzmat edýän kimindirin. Başymdan geçiren sinaglarymna meniň ýanymda bolan sizsiňiz. Atamyň meni paça belleýişi ýaly, men sizi paça edip belleýärin.
siz meniň şalygymna iý içersiňiz we tahtlarda oturup Israýlyň 12 tiresiniň üstünden qadylyk edersiňiz. Onsoň İsa sözüni dowam edip, "Ey Simon, Simon, şeytan sizi buğday ýaly sowurmak üçin diledi. Emma men imanyň kemelmesin diýip seniň üçin dilek etdim. Sen hem bir wagt öwrülüp geleniňne doganlaryňa kuwatlandyr" diýdi. Petrus, "Agam, men senin bilen zindana da, hatta ölüme de gitmäge taýýar" diýdi. İsa, "Petrus, sana diýärin, sen bugün horoz gıýgyrmazdan öň meni tanamaýandyňy 3 gede gaýdarsyň" diýdi. Onsoň İsa olardan, "Men sizi gapçyksyz, torbasyz we çaryksyz ýollan çağım kim zadyňyz barmydy?" diýip sorady. Olar, "Ýokdy" diýip jogap berdiler. İsa olara, "Inni gapçyňyz bar bolsa, ýanyňyza alyň. Bir torba hem alyň. Gylyjyňyz ýok bolsa, donuňyzy satyňda bir gylyj ediniň. Ol ýazyklylar bilen bir saýyrly" diýip ýazylgydyr. "Men size diýärin, bu men barada berjaý bolmalylar. Dogrudan-da men hakda ýazylanlar berjaý bolup barýar" diýdi. Şägirdler, "Ey agam, ine bu ýerde 2 gylyç bar" diýdiler. İsa hem olara, "Şol ýeterlik" diýdi. İsa daşary çykyp, hemişeksi ýaly Zeytun dagyna gitdi. Şägirdleri hem onuň ýzyna düşdiler. Ol ýere baranlaryna İsa olara, "Sinaga düşmedi ýaly dilek ediň" diýdi. Özi bolsa olardan bir daş atym çete çekildi de dyza çöküp, "Ey atam, eger isleseň bu hasrat käsesini menden sowa geçir. Ýöne meniň islegim näl, seniň islegiň amala aşsyn" diýip dilek etmäge durdy. Gökten bir perişte görünüp onu güýçlendirdi. Ol agyr gama batyp ihlas bilen Hudaýa dilek etdi. İsa'dan akyan der yere damyan kan damjalary ýalydy. Dilek edip bolandan soň turup İsa şägirdleriň ýanyna geldi. Olaryň uklap ýatanlyklaryny gördi. Olar gaýgy hasratdan ýaňa tapdan düşüpdiler. İsa olara, "Näme üçin uklap ýatyrsyňyz? Synaga düşmedi ýaly. Turuň-da Hudaýa dilek ediň" diýdi. Olen tek gepläp durqa bir mähelle peýda boldy. Onukileriň biri Yudas mähelläniň öňüne düşüp gelýärdi. Yudas İsa'ny okşajak bolup onuň golaýyna geldi. İsa oňa, "Ey Yudas, sen bir oşuk bilen insan oğluna haýynlyk edýärsiňmi?" diýip sorady. İsa'nyň ýanyndakylar näme boljagyny görüp, "Ey agam, gylyç bilen uralymy?" diýdiler. Olaryň biri baş ruhanynyň hyzmatkaryny urup onuň sağ gulagyny kesdi. Emma İsa, "Hany bes ediň" diýdi. Onsoň hyzmatkaryň gulagyna elini degirip onu sagaltdy. Onsoň İsa özüni ele salmaga gelen ýolbaşçy ruhanlara, ibadathananyň gorakçylaryna, ýaşullara ýüzlenip, "Näme üçin bir gozgalançynyň garşysyna çykan ýaly meni tutmak üçin gylyçly hem taýakly gelipsiňiz? Men her gün siziň bilen birlikde ibadathanada kam, meni tutmanyňyz. Emma inni bu pursat siziňkidir. Tümlügün höküm sürýän sagadydyr" diýdi. İsa'ny tutup baş ruhanynyň öýüne alyp gitdiler. Petrus hem gara görnümden olaryň ýzyna düşüp gitdi.
Howlynyň ortasyna ot ýakyp otyr kalar, Petrus da olaryň arasyna otyrdy. Petrusy oduň ýagtysyna gören bir keniz oňa içkin seretdi-de, "Bu adam hem onuň bilen biledi" diýdi. Emma Petrus, "Ey denan, men onu tanamaýaryn" diýip inkar etdi. Az salymdan soň başga biri onu görüp, "Sen hem şolardan" diýdi. Emma Petrus, "Gardaş, men olardan däl" diýdi. Aradan bir sagada golay wagt geçen soň başga bir adam, "Dogrudanna, bu adam onuň bilen biledi, sebäbi bu jelileli" diýdi. Emma Petrus, "Ey gardaş, men seniň näme aýdýanyňy bilemok" diýdi. Edil şol wagt Petrus gepläp durka horaz gıygırdy. Reb İsa gaňrylyp Petrusa seretdi. "Petrus Rebbin, horaz gıygırmazdan öň sen meni 3 gedek inkar edersin" diýen sözüni ýatlady. Petrus daşary çykyp möňürüp ağlady. İsa'ny saklayan adamlar onu maskaralap, urmağa başladılar. Gözünü daňyp, "Hany, welilik et, seni uran kim?" diýip soradylar. Ýene de oňa ençeme hapa sözler aýtdylar. Daňatanna ýolbaşy ruhanlar we Tewrat mugallimlary halkyň beýleki ýaşyllary bilen ýygnanyşyp, onu özleriniň meclisine getirdiler. Olar İsa'dan, "Biz aýt, sen Mesihmi?" diýip soradylar. İsa olara, "Aýtsam, inanmarsyňyz. Sorasam, jogap bermersiňiz. Emma mundan beýlek, insan ogly gudratly Hudaýyň sagynyna oturar" diýdi. Olaryň hemmesi, "Onna sen Hudaýyň oglu da" diýip sorady. İsa olara, "Meniň kimdigimi özüňiz aýdyp dursaňyz" diýip jogap berdi. Olar, "Bize mundan başga şaýatlyk näme gerek? Biz muny onuň öz dilinden eşitdik ahire" diýişdiler.